Akşamınız hayırlı, hormatly yurttaşlar. Ova, umida, bahar, kardeşlerimiz ve iyileşlerimiz diyeyin. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş Salam bulduk. vatandaşlar. Salam kendine. Bahar abla. Ova. Salam. Salam yurttaşlar. Salam Kemine, Tuğçe Hanım. İyileşler bugün size bir üyüt köşük bir baştan geçirme diyeli. Şunun esasında halkını edip gariplaştırıyorlar. O yörüyte garip tutmak için nämelere diyendiklerinin o gurumne eders yine ikisane ildeşimiz var başından geçiren ikisinin hem başından geçen vaka bir menzeş bolun için 3 olup hazır çıkış ediyse dinlersiniz o ya adamlar bilýäňiz ýa-ni näme bolsa da bir zatlar edip gün görýändirler. Bir zatlar ojuk bujuk ine umida ve bahar ildeşlerimiz hem Türkmenistanda kan çörek pişiripdirler. Çörek ýa-ni tamdyrda çörek pişirip satyp gaty kän ýyl boýunça diýeli o öz ýa-ni gazanjyny o gazandylarmy gazanmadylarmy ona häzir özleri aýdar ýöne. Şonuň netijesinde ellerine bir zat geçdimi soň çörek pişirip satyp pul gazanman ýa-da yeter etmez olup yurdun daşına çıkan adamlar o näme üçin çykýar diýilen ýalak sonra olar soramak üçin ýa-ni bir ara geldikde. Siz o düşünürüp berersiniz näme üçin o çörek biznesinizi taşlap yurdun daşına çıktınız ýa bir zatlardan gaçyp mı gaýtdyňyz ýa-da başga bir zat boldumy? Şeýlerek ýagdaý bar. Indi men o sözü kime bereň? Kim başlamak isler? Çörek biznesiniz o nähil başlady, nähil ýöredi? Näme üçin çökdi ýa-ni çökenlik üçin o çykdym diýdiniz-de. Şeýlere. Bahar abla başlamak isterseniz. Salam yurttaşlar. Men öňünçe Aşgabatda işledim. Köşede, Gawdanda, Hitrovkada, biriniň elinde işledim-de. İşlem wagtynda da kazanjak zatym ýok. İşleýän kwartiraňa berjeksiň ýene. Ondan sonra Krasnovod'a gittim öz başıma. Öňünçe biriniň elinde işledim. Soňra bir özüm açdym pekarny. Şu ýere gelende mecbur bolup aňardan elime hiç zat geçmäni pul gazananym bejenelme ýetenek diýerler şonu ýaly. 40 000 manat borç bergi bilen geldim. Aňarda bergiňe sen 40 000 manaty Türkmenistana ödäp biriniň elinde işleseňem pekarnyny ýapyp başga biriniň elinde işläýin bergimi öýün diýen hiç sana neme ýok. Şans ýok. Bir görsen gaz edaradan gelýär, bir görsen tokdan, elektrikden gelýär, o ýerde elektrik meşalkan işläp dur ahire. Şoň üçin tamdyryň gaz bilen işläp dur. Oň üçin gaz edaradan gelýär. Türkmen uny ullanyp bileňak Gazagystanyň uny nemetmeli. Ondan soň Gazagystanyň unundan alsaňam sen sana galjak zat ýok. Şoň üçin Türkmen uny alýan, oň üçin üstüňde adam, sen hökmen arkaňda bir durmaly. Şoňun alagyny töläp oturýan, oson ol sana barlykçy zat gelmeýär, göý bermeýär-de öz şeji o ýerden. Barmalda şo ýere diýe. O ýerden gazanan puluny arkaňda durana berjeksiň. Bir durmaly arkaňda, bolmasa seni ýöretip bileňak. Men şo ýerde bar bir ýyl özüm pekarny açdym. Gazanarım bir zatlar diýin. Bir ýylyň içinde 40 000 manat berge batdym. Näçinji ýyl bu? Şeýdem bar bu 2013. 2013 ýylda 40 000 manat şu soňky täze manatdan ha?
O wagtda täze manat, köne manat men bilemem onu. Hmm. Men şu gaýtjak wagtlarym şo gep çykdy. Köne pul kän, täze pul diýip. Hmm. Men bilemem onu 40 000 manat Hmm. şu yerden berge battım ben. Ondan soň yaman eribedem keselledim. Sebäbi içime aldım. Düşünýän näçe biriniň elinde işlesem nädip o pulun aşağından çykjak, bergileňem üstünden gelip dur. Ahir sonunda men aýtdym, men türke gidýän diýdim. İşleýän siziň berginizi berýän diýdim. Ondan soň sen türke gitsen gaç gidersiň diýdiler. Ya men nire gaçaýyn diýdim. Men şu ýerde bolanda sen men diýdim, alın saklaň diýdim. Pul öňen bolsa diýdim, men sizde oturaýyn zalogda diýdim. Ondan soň bolýa diýdi, ýokarda Allah bardyr. Sen diýdi bir Allah tawsyrýan diýdi. Eger bergiň bermeseň diýdi. Tawsyr meni Allah diýdim. Şey diýdim de türke geldim. Şey diýip şu ýerde o bergimi üzdim. Bu 14'ten bergini düştü. sorayanlar kimlerdi? Un bererler. Mhm. Un alanlarım. Un bilen berge baktım. Gazyň zadyň pulunu berdim. 5 000 manat neme prosentini aldım. Şey dip on bergisini verdim. Olan berge giriyor da birinin prosentini alýar. Ona bergili bolýar. Ýöne gazyň zadyň pulunu üzdüm. Hele galdyrdım. Oza şey dip unuň pullary var. Türkmen un alanlarım var, Kazak un alanlarım var. Alıp ondan sonra şolary bişirip şey dip berýän da. Pullaryny berýän. Men özümde pulum bolmagyna soň fırnymam yandy o zaman bar. Unlarymam yandy. Ondan şey dip Türk'e gaýtdym. Şey gelenden soň ilki işim bergimizmek boldy. Kazananmy şey berge uradyp şey bergiden çykdym. Men Häzirçe- hasapladım $15,000 bergi var ýaly, ýalňyşmasam. Şonu ýaly bolup biler. Men şonu var her aýda $600 aýlyk alýardym ilki. Dollar düşüp 2'den de o wagtynda Türkiýede. Her aýlygyndan $400'dan goýup oturdum. $400, $500, $100 alyp galýardym. Demek kwartiramy ödemek üçin. Şey dip bergilerimi üzdüm. Näçe Indi ýylda ýene ödetdi? Näçe ýyldadygyny bilemem, onu var hiç ýadymda ýok. Kän Şu ýyl bergiden bolmaly? indi gelenme 10 ýyl boldy ahyry. Häzirem ýene $110 bergim bar. Pulum çykmadym ýana. Entegem çykalam. Çıkamak bergiden ol adamam izarladım adresini öýüne bildiler ýöne şol adam ölüpdir häzir. Ady Indi näme? nähili bol? Ady zady. Näme daga? Familiýasy ýokmu? Familiýasyny bilemäkçi 68'de ýaşaýan Mehmet ağa aradan çykypdyr. Ýöne şo meniň tanýanlarym bardy, nemede Krasnovodda. Şolara aýtdym, şoň bardy, ogly bardyr, gyzy bardyr. Kimisi bolsa bolsun, bu şoňa değişilden ýa-da garyndaş bolsun, men bergim bir üzeýin diýdim, bereýin. Şonu tapyp berdi we şey diýdim, bolýa diýdiler. Hala neme habar ýok. Bolmasa Türkmenistana barandan soň öýler tipejek, garaz berjek. $110 bergim bar. Soň şeýle bir zat bardy. Biznes nähili diýäti? Bu gazandyrma tarapyndan. Ýine çörek Ýok, pişirip gazancı. Ýok, gazan. Ben Aydın Şöyle ben koşuldum. Türkmenistan'da çörek pişirme en neme işlerden biri. Nasıl Müşterisi desem? bol. Kazançlı işlerden biri. Kazançlı. Goğu kazançlı. Mesela bir halta un alsam şundan ben 120 sana çörek çıkarıyordum. 120 san çörekten son köne hazır ön başta yap başlan 98. yılda başladık da onun bahası az yadımda yokundu. Hazırkine sonku güllerde yapanımız 300 mi 60 manata alıyorduk. Bir halta onu şundan 120 sana çörek çıkarsak 120 manat bolyadı. 1 manatdan satan vaxtım 120 manat bolyadı şu yarıma yarım kalıyordu şundan kazanç. Şunun içinden drojasının pulunu, yol pulu,
kiçir çet bu bazara çıkarıp satsan çet pulusunu ayırsan şunun bir 40 manatı 45 manat 50 manatına çellik alıyordu sana. Kazançlı. Bir Demek günde Türk neçe Yöne halta pişiriýärdiniz? kazançımızı ben gününe bir özüm bolan için bir haltany pişirýärdim. Bolmasa köpüräň pişirse bolýar, ýöne bir haltany pişirýärdim. Demek Türkçe hanım şu yerde aytıp geçen Türkmen unundan pişirsen kazanıp bolýar. Yani Türkmen unu nemetmek onu Niyazov Gerayim bilen nemetdi, den koydu. Men Türkmen unundan tutuldum. Ondan sonra bana un getirgen oğlan vardı. O türmede de oturup geldi. Ana onu da berim bilen nemetdik. Arkanda bir yer dursa sen Türkmen unundan pişirir. Ne emesen edebilyen. Yöne sen arkanda duran adam bolmasa sen unu getirip getirdin. Şu magazinden alıp gelersen bir halta unu eýýän şonu sana var. Ulukun bir cenayet sen edenişin. Şeýle bir üstüne yüklüyorlar. Men köpden gazak unu bilen pişirmeletdi. Neme çörek pişirýärler diýden ýasmy özüm aýtdy. Geraýin bilen deň durýar Türkmen unu bilen tutulsan. Şoň üçin Türkmen ununu kän ullanyp bilmeýärdik. Gizlin alýardyk da. Gazak unular durmaly. Gazak unam 2 manatdan çöregin 132 şolar ýaly çörek çykarylýar da 340 manat. Ondan soň sen 260 manat boljak da gazak unundan pişirsen. Ýöne unun bahasy 340 manat. Ne ziyan. Bu Aşgabatyň bahalary ýöne dogrudan dinleýijilerin kellesi garşmasyn. Bir çärje bir Aşgabatyňky. Neme Aşgabat, Krasnodar şu taraplarda şol ýaly. Ýöne Türkmen uny gizli alýardyk. Olam korkunçly. Oň bilen tutulsaň, ondan soň sen kazananlar artmyş ödemeli bolýarlar. Şeýdip, bir 3 kilo ýaly uny goşup unam Türkmenistanyň unam mara degirmen diplewagyň uny gelýärdi, ol gowdy. Onam tapmak gaty kyn. Öňünden aýtyp goýmaly, degirmen gelse maňa berdi. Beýleki Aşgabatyň öz unlaryny alýan berbat. Hiç ol çörek hiç çiğişmezem, galmazam, takta ýaly bolup çyky. Oň üçin gazak un goşýardyk. Şoň üçin hem gazanç az bolýardy. Cemal abla, benim köprek işilde onum gazak unlandı. Sana bir ankaydan değirmen unumuz. Özümüzün Türkmenistan'a çıkan unlardan neçe gezek tandırda akıp unlu hamirlarım. Neçe ziyan gördük. Onun pulunu hiç çıkarıp olmayadı. Eğer içinde bir ara sıra bir on atı çıkan vakti birazcık eline kazanç kalıyor. Bolmasa hemen mesela hamirlarım tandırda akıp gidiyordu nallarımız. Çöreklerimiz. Kazakistan näme üçin berdi? Buğday berdi bir ýyl. Kazakistandan bir ýyl buğday geldi. Ana şonda gow unlar çykdy. Edil Kazakistanyň uny ýaly gow unlar geldi. Ýöne ol etagym soň bir ýyl berdi özü. Soň ikinji ýylda olam kutardym. Kutarandan soň Türkmenistanyň eýle bir buğdaýlary gelip, buğdaýynyň unlary bolýar. Akyp ýatany haýsy. Tandyrda pişirýän çiğişmeye. Onu sen tatjaksın ahiri. Porsuldap duran çörek olmasa onu almıyorlar. Sanki bizi pişirip oňurmayan ýala gadyp galýa. O çöregim bar magazinde geçmese, izine gaýtyp gelse, o sen bunda galýa. Sen haýsy bir nire geçirecek, nädip iýjek onu hemmesini. Olam ziyan bolýar. Şoň üçin hem çörek pişirmekde gowunyň öz öýüňde tandyryň özüňki bolsa, elde ýugursaň özüň öýüňde bolsa bolýar. Ýöne beýle sen pekarny açyp işledip oňarmaýan. Üstünden bu baýguşlaryň hemmesi biri geler, biri gider. Hiç bolmasa uçaskoy geler. Bir ýere beýle gazyň bir ýerine özüm tandyrlarda hemmesem eýranski şlangalar bardyr. Şo bilen geçirilýär. Ýöne şo gaz idaradan gelen wagtynda pul berýän o bolýar. Kanunla laýyk goýar. Ýöne pul bermesen bir ýeri öýle bolupdyr, bir ýeri beýle bolupdyr. Bahanasy ýerden bahana tapar, elektriğinden hem o ýeri öýle bolupdyr, bir ýerden pajar bolup. Ýöne şo wagtynda jübüsine pul sokýan hemme zat laýyk. Beýledik diýerler.
Men şu yerde var kazananım, hiç kazananım yok. Aşgabatda işledim ben. Lebaplı bir oğlan vardı, han geldi deyip. Şoň elinde işledim. Gatyk oğlan, adamçylygy zadan. Şol 4-5 saat tamdyry vardı. Her günem 7 halta, 8 halta, 10 halta da bolýandyr. Şonu bir güni maşynda pakete pul goýup otyr. Nalawyny tölemeli da. Ben aýtdym, hany geldi diýdim. Un aljak bolýarmyň diýdim. Ay genneje diýdi, näme uny diýdi, şu nalawyny berjek bolup otyryn diýdi. O sen onu berip özüňe näme diýdim. Ne günde näçe gazan edýän diýdim. Ben diýdi, kazancym sizinkiden az diýdi. Ine gaz diýip gelip otyr görüp otyrsyň diýdi. Bir gelse biri. Otaň arkasynda duran ýöne kesiýorlar. Soň arkanda bir güýçli bir yer durýar. Her hepde bir paket pula akidýän, oňa maşynyň nemesinde goýup çyk, portaçowyna goýup çyk akidýän. Ondan soň gazdan, elektrikden hiçim gelmeýär saňa. Ýöne men sizden diýdi az gazanýan diýip şey diýdi. Oturup gepleşip oturduk da şoň bilen işden soňra. Şonda bara bana hiç tamdyr öğretmek istemedim. Başımdan geçti da sebebi. Men diýdi yapjak diýdi, şu unlarym bara getiren unlarym diýdi, nemesem diýdi yapjak bizar boldum diýdi bir şey diýip oturdy. O zaman sen aşgabatly bolsaň, özüň yerli bolsaň bolýar. O zaman kazanyp bilýän ýöne Lewapdan gelip ýa daşyňyzdan hiçim gelip çörek işletip duran ýokdur Aşgabatda eşden näsiňiz. Daşyňyzly top neme Aşgabatyň düşmany ýaly. Daşyňyzly gelmelde. Lewapdan gelip işledýärler köpdi. Olaryň yani dinsizler diye yeni bir zat diyer. Ede kemsitmeler. Bizar olduk biz şatırlardan deyip o yoldan geçen bir daşlığını bilye de sana. Indi o taýlara Apornikalar gitmänkä uzaklaşmanka şeýle bir sorajaktym. Türkmenistanyň unudan çörek pişirmek gadagan. Doğru dälmi? Daşar ýurtdan gelenden pişirip bilýän. Indi bu bir akla sygajak bir zat däl. Näme üçin? Indi şunuň sebäbini aýtdylarmy? Ýa-ni Türkmenistanyň unundan näme üçin pişirmeli däldiginiň sebäbini aýtdylarmy? Ne üçün pişirmeliler? Payoka berileni üçün. Payoka berileni üçün bizler un haltalap alanımız üçün bizlere ansat tapılmayadı. Gidip ya payo alyadık hakkımızı, ya bolmasa şu payok alanlardan satın alyadık. Ya bolmasa magazinde bir magazinçi tanışım bolya, şu üstüne pul koyup satyadı. Şunu yaladip tapılyadı. Türkmenistan'ın unu ansat alıp bolmayadı. Yani alıp nan edip çöre edip bolmayadı. Türkmenistan'ın halkına buğdayı yetenek. Şu payoga verirler. Şu un yetenek deyip o yetenek bolup bilerdi. Eň soňunda ýene çörek pişen ok mandan. Daşna giden o var. Evet. O çörek pişip yok biz peýda görmeli däldi. Ha bolýar indi Şunu ben yadımda neçe gezek magazine barıp şu magazinçe üstüne pul koyup gımmat satyadı. Şu bize nançı bulanımız için bize tanıyadı. Bize baran vaktimiz üstüne pul koyup satyadı bize şu unu. indi seredim şeýle bir zat gurşum gerjekde. Men 2018-nji ýylda Ankara'da bir mahal nämeti? Mahal diýip bir yer bardy. Ulu iş merkezi. Ullakan. Şu taýda men biri bilen tanışdym. Soň gurrun etdik. Ha Türkmen mi diýdi, menem diýdi Türkmenistandan buğday satyn alýan, daşary ýurda çykarýas, daşary ýurtlara satýas diýdi. Soň men aýtdym, näçe rak getirýäňiz diýdim. Gatkan diýdi. Men diýdi, nämäni müşteri tapýan, dogurlaýan gidýär diýdi. Soň menim gyzyklanyp soradım. O gurrun berip dur, ýa-ni bir nemere. Soň ofisin zadyny bilýärdim da, entek şu taýdan dälmi bilemok. Soň izinden şunu aýtdym da, diýdim sen Türkmenistandan buğday alıp satýan bolsaň bize de buğdaýy ýa-ni ekmeği karneyle ýiýär bizim halkymız diýdim da, karne diýmek ýok da. Türkmenistanyň halky çöregi payok bilen ýiýär. Ýöne sen o müňläp tonnalap buğday çykaryp satyp dursun. Bu bir
ütköşük diýdim. Soňam ýüzü ütgede birden näme. Ay şondan soň kän uzaktan salamlaşyp ýa-ni biraz soğudy, bozuldy ýa-ni demesi. Hakykat nämäni aýtdym-da şo döwürler hem şeýle-de. Öňem biz okuwçy wagtymyz çörek almak üçin nämede durýardyk. Öýünde çörek pişirýänleriň hem ýetişen okda. Şu buğdayı olmayan olmaly, unu olmayan ýene bir zat ýetişýänlerdir-de. Soň şo hepde de bir gezek pekarın diýilýär umumy çörek pişirilýän. Şonu almaly-da ine Şu bize nancıların da adına näme ýetişýärdi. Şu öýünde değirmancılar bardy. Köp Jydan kolhozu bardy. Çaşurda bilýärler. Jydan kolhozda bir kiçirecik fabrika un çıkaryan öýü däl o bir fabrika. Şunda çıkarýardy. Bize bar köp şun 3-4 haltala barıp alıp gaýdan wagtlarymyz bolýardy. Soňam Iskra kolhozda biri bardy. O öýünde çıkarýardy buğday. Gowudy buğdaýlar, şu çıkarılan buğdaýlar, gowu buğdaýlar, nanyň gowu çykýardy. indi sizin ýa-ni buğday nemäňiz, kynçylyklaryňyz hem un kynçylyklaryňyz ýa-ni öýlerinde gizlen değirmen işledýänleriň hem kynçylyklarynyň hemmesiniň sebäbi Türkmenistanda ýetişdirilýän o buğday baryndan ýogundan daşyna çykarylýar, satylýar. Daşyna çykarylýar. Ine pikir edin, sizin buğdayınız daşına çıkarılýar, siz içeride çörek pişirseňiz jenaýatkar bolýaňyz. Ýa-ni ol Niýazowyň aýdan nemesi var, gerayin bilen deň. Buğday gerayin bilen deň bolup bilermi ýa-ni? Bolmaly däl. Näme üçin bizlere Gazalstandan gelýärdi onda un? Bizler un Gazalstandan arkaýyn alyp satyp biler, alyp onu nemeden döwletiň öz içindäki puly harçlaýarlar. O taýda da neme pul gazanýan bolmaly-da. Ha, temine şu ýerde bir zaten belläp geçeýin. Meniň var un alýan ýerim. Nemede pul beribilmäni, un berýän eken hakyna, işlemesine günlük neme alýar. Şonu un berýän eken hepde de toplap alýan eken oglanda. Ozan şonda men bilen de habarlaşdy da sen çörek pişirýän diýdi. Men bize diýdi pul beribilen ak diýdi. Pul ýok diýdi, un berýär ýerine diýdi. Sana dersem diýdi, şey tanışdyk da. Sana diýdi men un getireýin sen alsaň diýip şey diýdi. Men aýtdym getir diýdim. Ozan ýene de başga da oglanlar var ekeni. Ozan şey bir gün birisi getirýär, bir gün birisi getirýär. Şey men hepdämi doldum ol oglanlar bilen. Ben diýdim pul size dedim. Zaten ben dedim un alacak dedim. Şuat yardım açtı da şöyle olur ya oğurlap ya nemede öz hakkını sebebi neme pekarını şu un ıskladı un basanlarına neme beribilen hakkını verip pulunu veribilen yerine un veriyene kadar. Onu şunu getirip veriyordu da bana. Onu sonda da Türkmen unu deyip şöyle un Türkmen gidip geldi. Öz aýlyk hakyny şey edip nemeden üçin-de. Ýani aýlyk ötlem ýok, sana un bereli. Diýe olam un alyp o size satýan üçin üýtgeşik bir zatlar. Ine şunun hemmesiniň aňyrsynda Türkmenistanyň buğdaýyny daşyna çykaryp satýarlar. Halk bolsa demetmeli däl-de kynçylyk döretmeli. Siz näçe köp çörek pişirseniz şonça köp satylýar-da. Bahasy hem arzanlajak, soň talap köpeljek şeýle bir nemesi var bunun ykdysady tarap şeýle. Bu nemänem aýdyp geçeli. Türkmenistanda buğday, paxta eken wagtyň topragyny zaýalýanda. Sapara 100 milyardlyk topragyň üstüne 500 milyonluk nemek ýerler diýýärdi. Şoňa da gelýär bir tarapdan. Aslında Türkmenistanyň hiç ýeri buğday ekmän. Diňe daşyndan almak gerekildi. Gazakistan var, Ukraina var. Soň Pribaltika ýurtlary şeýle ýerler bardy buğday üçin edýän. İçinde de gerek däl, ýa-ni içinden alma, ýene näme etme, bu zatlaryň hemmesi ortadan aýrylýar-da. Bu nemesi düşnükli indi näme geleli, paraly mesele geleli. Tamdyr işletmenin kynçylyklarynyň ýene biri para vermek meselesi dogry dälmi? Bu näde edýärler?
Üstüňize şu her gün gazçysy, pajaryndan diýe ýangyn nemeden Ben şunu ondan aytdım. mundan gelinýärdi. Şolary bir gurrun beriň. Onu Ben hep şu başına geçenlerin baştan aydı berin de şu nähili başladı çörek yapmağa. aydı. Başta mene durmuşa çıkan vaktim 97'de 98'de çörek yapmaya başladık. Kaynanamın öýünde kaynanam çörekçi de başta. Oduna yapyadık. Oduna yapan vaktimiz hiç bir problema yoktu. Son odun yine bu pahtanın nemesi var ya, neme dedi onu? Çaňalak. Çöpü. Çağalak. Ha, şundan yapyadık. Şu vaxtlar bir problema bolmayadı. Sadece un probleması demesen bir gaz probleması yoktu o vaxtlar. Son yavaş yavaş gaz çekilip başladı. Gaz geçirdik tandırımıza. Son her ayda 2-3 keze gelýärler o vaxtlar. Gelen vaxtlara bulomba, bilýäňiz belki bakarablar. Bulomba näme diýerler, turba, gazın çıkýan ýerine bulomba yapıştırıp gidýärdi. Bizerem kaynanam başka hiçbir yerden girdecimiz bolman üçün birazcık nemerak da kaynanam dilli biraz giderdi koparardı. Bulombasını açıp tezelden yine şu nemeye başlardı. Bir kanun bozyadı o vaxtla. Kanun dep özlerce gelip bizlere zat yazıp bulomba vurup gidiyordu. Yine kaynanam şu vaxtla kanunu bozyadı da çünkü başka yerden girdeci yok. Girdeci bolman üçün sadece nan çörek yapıp şunu yalayıp neme derdik. Son neme ettik. Gelen vaxtları pul berip başladık. Yani senin aydışınyalı kemine. Pul berip başlansın ola tizsiz gelip başladılar. Kazancımızın yarısını şulara vermeli bolyadık. O bir gayret çıkarmadı. Şu kalan mesela yine bir haldan yapsak şunun mutfak parası değil, mutfak pulu. Yani yiyecek, içeceğimiz başka hiçbir girdeci kalmayadı bizlere. Gazçılara pul vermekten. Başlarda gowadı, sonra gaza geçen son bir kıynalıp başladık. Odunam tapdyran okmuşdy soň şo döwürlerde. Yok, odun taptırmayadı. Odun taptırmanın üçün hem kımmat bolyadı. Odun hem tiz kutaryadı. Gary işem bar. Bizler gününe hava işiken sonra 2-3 halda izle nemeden son kıyın bolyadı. Odun bilen yaksan var ya bir gezek yapıp alýar. Ondan soň nemetmeli ýene de odun goýbermeli bolýar da. Otlamaly bolýar tandyrı. Hem Odun çörekler kaçsını bolup çıkmayadı. Kaçsını bolmasa satmam kıyın bolyadı onu. Nemede satyadım ben o vaxtları. Çarjyon vokzaly bar, vokzalyna alıp gidip satyadım. Sonra yağlı çöreğim yapardık. Yağlı çörek üçün unun kaçsını bolmalı. Nämçin öyle açmalı da onu yağlı çörek bolsa yufka deyip yazıp yağ sürtmeli. Bizlerin unlar kaçsını bolman üçün bizler Türkmenistan unundan onu pişirip bilmeýärdik. Kımmat un almalı bolýardyk. Yırtılıyor da. Yırtılýar. Şunun üçün birazcık kıyınlaşýardy. Soň özüm yine ayrı öy alıp özüm çıkan son yine şu işe nemet başladım da nemçine girdecisi şu çörekten başka iş edip bolmayadı. Bazara çıkıp zat sattık. Bazardan şu nalogu diýerler, yine bilme neme diýerler. Hiç sowdanın konkurent köp bolan üçün köp nemet bilmedik. Bilen işimiz, bilen devam ettik de şu çörek işi. Yine şu gazçılar bizlerin hiç özgün nememize koymayadılar. Gelip yapıp gidip neçe gezek barıp ştraf töleýärdik. Yine gelip başka tandırımızı değiştirerdik. Bolmaýardy şu. Günümüze koymayadılar. Bazara gittik. Bazarda pişiren çöreğimiz bazarda satsak bazara gelip nalogu bula koymayadı. Näçem bir şu dünya bazarına yapılan dünya bazarda belki bizden sesimize yine şu videolar görse nançılar köp nämçinden de şu konkurensiya köp da nançı. Kä wagtlar şunýaly wagtlar bolady saat 6-7-ýe çäli oturup nanymyzy satyp bilmeýän wagtlarymız bolýardy. Nan köp bolýan, çörek satan köp, slişkim köp bolýardy. Kä wagty men şu ulu oğlum kiçidi 6-7 ýaşyndady, ýanymda alyp gidip aýlantyryp satan wagtlarym bolýardy çörekler. 2 küptümek sumkany alyp, belki meni tanaýarlar, şurada aýdarlar hem yazarlar hem. 2 küptümek çörekleri, sumkaları alyp aýlap satan wagtlarym bolýardy.
Şuna çarjörde şu bazardaki oturanlar bile ben şu kaknan diye bir nan var, sütlü nan. Yufka satıyorlar da o yufka bize normal çöreklerimiz biraz kalın. Onu kuratıyorlar da kuratıp satanı satıyordu bize sütledip. Şu birinci başta çıkaranların biri ben şu kaknanın. Onun için hem kımmat un gerek boluyordu. Sütledip şunu satıyordu. Çeşit çeşit yapmasan konkurent köp satıp olmayadı. Kınanımız köp kalıyordu. Ertesi birden son arzan vermeli boluyordu. Son uvam geçmezse son mallara, tavuklara vermeli boluyordum. Şunu yalı günlerem boluyordu. Kâ vakti kazancı köp diyen de kazancı köp bolsa hem şunu yalı vaxtlar geledi satıp bilmeyen vaxtın bankrota düşen vaxtlarım boluyordu. Onun pulunu çıkarıp bilmeyen vaxtın yani köp vaxt şunu yalı zatlar yaşadık. Karza minip. Boynumuza karz. Tuğçe Hanım, ben hemişe şeyle yaşadım. Kaliteli bir çörüğün gidiyor magazine ertsenem ne mi? Magazin sana kalanı izne veriyor. Ondan sonra şu yetimhane azarda veriyorduk. Ya bize de şunu yalı. O zaman Paylayadık kalan onlar paylayadık. unu onlara tutulsan unu ne için tutuyorlar? Seni tutup kısıştırıp başlıyor. Sen ne için un sattın? Ay seni öğütecek. Ondan sonra içinde biri sen arkanı durup başlıyor. Ey bolya da koyuver beytme. Eğitme diyelim olup. İkisi birbirine nemet başlıyor da olsa çoğaltına eyyam hemişe men sen arkanı duruyorsun diye men nalogumu vereceksin diye da. Sen bilen doğru gepleşeyin men dip şey diye sen bir ey kova bir ayal ekenin şeyle bir zahmet keşekenin yine bir da sen övüye koy. Ondan sonra men sana kömek edeyim diye sen bana ayda şunca töliyorum. Men sen gazdan hem gelmiyor üstüne toktan hem gelmiyor. Ondan sonra sen arkanı durum oluyorlar da. Şoň üçin sen umun alýan. Hemme zadyňy biliyorlar. Al bir işlep başladığında pul kazandı diýende sen tutup şolar ýa jenaýat etjek, şoňa sıkıştırıp başlaýarlar. Ana şey Cevapla. onlar Nalog dedik de az şu bazarda oturan vaxtımız özümüzün zahmet edip çıkaran çöreğimiz özümüz pişirip çıkarıyor şunu. Şunun için bize nalog tölemeli boluyorduk. Şu nalogam nekili gidip yine mesela eğim baş satıyorlar, ayakkabı satıyorlar, kımmat yine koja satıyorlar boluyorduk. Şuların nalogu bilen bizlerin çörek satıyorların nalogu bir boluyorduk. Bizlerin hiçbir zaten göreceğimiz bir Anırda yine bazara gittiğim vaxt çöreğini satan vaxtın bütün gün oturuyan onu satmak için. Orada iyi biçiyen, çekini töleyen, zaten kalacağı bir azıcık pul kalıyor. Bunu yani bu satın şu yani koja satarlar, ayakkabı, en baş satanlar bilen nalogunu bizlere hiç neme kazancımıza doğru gelmeyedi. En azından şu çörek çağlarımıza başka yerden girdeci bolman için başka yerden yani çörek tapıp bilmemiz için mecbur gidip şunu nalogunu tölep kaydiyadık. Elimize kaviz alıp. Bunu yani mesela ben Çarjo'da yaşasam pizza hoz diyen bir yerinden uzak bir yerlerden gidip ben hiç gidip görmeye yerlerime gidip neme tölen yerim oldu. Ştrafını tölep nalog onlara kaviz onlara yerlerim oldu. Şunun yağlı bara it yağlı süründürüp ya özünü zahmet edip çekip çıkarıp nemeni satacak bolyan çağlarını yedirmek için, okutmak için, bir okula verecek bolyan çağlarını depter ruçkası için şunu yağlı edip öz zahmetine özüne yedirmeyerlerdi. Şu burnundan çekip alıyorlardı bar pulunu elinden. En sonunda eyvallah dedik taşladım geldim beriye. Türkiye'ye geldim. Ben Krasnovod'un bazarında çörek sattım. Sana çörek satmağı var ya 1 metre yer veriyorlar. Sen oraya da günü bilen bir çörek satmağına durup kaydığın vaktimiz oluyor. Çörek menden al. Adam gelen vaktından ben utanıyordum. Duruyordum öyle var ya şeyle. Gel sen niye geplemiyorsun diye de adamın üstüne zınacaktım böyle. Gel menden al eline çörek alıp var elini dıkıyorlar da şeydik çörüğünü aldırıyorlar. Allah. Yine bir cicik aldı, sonu aldı, alay gidecek olduğunu yoksa çörüğü bu tarafta kehan. Öyle şey diyediler. Ben utanıyordum edip, isteyen adam gelip alır deyip duruyordum. 1 metre yere. O vaxtlar
Şu vaxtlar kelleme gelməyəndə şu zatları, yəni şu dünya bazar var vaxtlar şu nançıları, şimdi uzun bir qatar nançılar vardı da, şuları videoya düşürüp almak kelleye gelmedi. Şun ya, yani qaydanınız az yadıma düştü. Şu aldı bir adam gelseyəm şu önüne çıkıp çöreğini al menden al menden. Mən hep vaxt utanyadım yani topluma karışmalı bolyan. Zadını saçak bolsam topluma karışmalı bolyan. Sen hem şunu yala ediyordun. Ya ben hem şunu yala ediyordum. Gel ben çöreğimi aldı. Ya mecbur çünkü eğer bugüne ertire kalsa bu çörek katıp kalacak. Ertirse hiç kim almayacak bu çöreğini. Ya arzan satmalı bolyan ya bolmasam birine vermeli bolyan. O pırlafkaların arasına aylap satıyordum. Yadıma düştü var şu günler ne yaşattırsa asuda asmanın aşağında yaşattırsa. Yine şu oğlum Aydın oğlum küçük 6-7 yaşındadır. Bunun eline çöreği veriyordum özümem 2 kap iki kiptimde. Şunu yalayıp satıyordum 1 manattan da. Bu vaxtlar 1 manattı sütlü çörekler. Buna hem süt alıp koşuyor. Süt alıp koşmasan bir çöreğe benzemiyordü. Ova, bir tandırda nemeden vatın çöreği sıcak orap çıkaramatın suydun iyisi gelip duruyor da yağı meskan iyisi gelip duruyor şu vaktinde. Şonu yal edecek ol, kovdan kovusunu edecek ol, ustalaşıyasın. Ben ahir sonunda şey deyip bir berge battım da yok. Koyayım dedim, bu bana bolacak derken. Köp say diye çörek satmak diye günah. Bu sana düşen hak. Ya ne düşmesi diye hemen O ne hil bir söz oluyor o. hiç maraş oyar. Ya kevr adama ağacı düşmeye diyeler, örüm ediyorlar da. Ondan sonra bana dediler, ya bakarsan şu çöreği koy dediler. İndi birazcık kovul başladı, indi bu kovulunur diyene. Ertir bir ulakan bir neme yitirmek yaşayan da bir adamlar hem ölmeyen da sadece ölmeyen adam eyle bir ervet oluyor. Ben şu son özelinde şu 40 bin manat neme hasabı yazdım. Her kimin vergisini sorarak gelir. Ben gece yatan vakın danatmağa dile ediyordum. Danatsa sen vergini sorarak gelirler. Ne mi diyecek? Ya ben işleyecek vereyim diysen az pul der. 50 manat 100 manat der. Ağır gün oldu yani o daim oğulları indi bir Cem abla şu nan çörek pişirip yiyen vaxtlarım daim yengemle ruhlarım çörek pişiriyordu. Şu bizlerden gördüğünü geridecisi gov bolan, kazancı gov bolan onlarım pişirip başladı. Son ben hem zahmet çekip efendim anne geliyorum. Hem çörek pişirip gecesi bile yatmayan son satmalı bolyanda. Son ben aytdım bu hem satsam şu kalacak kazancım. Gidip başka yerden alıp satsam şu kazancı dedimden tandırımı yıktım. Bu gazçılardan yani bizar boldumdan tandırımı yıktım da daimin öyüne işlemeye gelip başladım. Gecelerine çağlarım öyle koyardımdan gecelerine gelip hamir edip zaten daimin yanında yengem yanında kömekleşip şulardan alıp satıp başladım. Hem dan yapıyordum yanında kömekleşip gecesine hem gündüzüne çörek satıp başladım. Şundayım şu satsana alıp satan vaxtına birazcık neme kal ya da yine nalog, bazarın probleması, klientlar, neme konkurentlar şunun bilen hiç birin iki bolmaya da sadece bir günlük yemek pulun kalıyordu. Yemek pulun günlük, çağların okul pulu, yemek pulu. Siz devam edip durmayın. Şuna bir karab gelin nasıl gelecek. Indi şeyle bir sorayın da. Şu nalog deyip gelýänler bir gazdan gelýär. Soň yangın yankı pajaryn diýilýänden gelýär. Dogry dälmi? Ondan soň ýene başga ýerden gelýär. Sen öz yerinde işleme aşkılatı işlesen polisiyalar gelýär. Soň Yabancısın nemetmezler arkanda bir durmasa sen o yerde işletmeýän sen propiskan varkız. Soň ýene başga nirelerden gelýärdiler. Barmy başga? Indi Yok, nalog. Bunu şu pulu alýanlaryň käbiriniň ady, familiýasy barmy şol öwürlerden ýatdan çyk. Ben hiç yadımda yoktu.
Ne şol nemeler Aşgabatda işlem wagtym şol neme bir elinde işledim tamdyr açdy lewatly bolan. Ýöne şondan bara kime berýän zat diýip men soramadym. Sebäbi uçaskoy gelýär, demin çykarmany gidýärdi da. Osan şonda arkasından bir güýçlirak bir ýeri durmaly şoň. Neme bolmaly da indi şu uçaskoýlaryň üstünden seyrediýär. Şoň ýaly bir zwaniýasy ýokarak bolmaly arkasynda duranyň. Ondan şoň üçin demin çykarman olar gidýär, ýöne toplam puly şoňa berýär-de hepde her hepde soňunda bazı güni akşama pulunu toplap alandan soň şoň bilen bir salamlaşmaly. Ýöne şoň kime berýän, kim diýip soramadym. Ýöne Krasnovodda wagtym kime berýän ýadymda ýok ýöne nemedi şu awurdy. Bir geze bir tutupdy. Oson men o ýerde eňemem ýaşýarda. Ona ýese sen o ýerden gelip men awraýym diýjek, ýene bir zat diýjek, 5 manat pul artykmaçy bolansaň olar neme bolýar, namusly bolýarlar da. Bizi ýaly sürünip ýörerler, doganym diýip aýtmagyna utanýar. Tanamaýan ýaly bolmaly. Ozan ýöne meni meňzetdi de sen niýe şoň niýde dogany bolýarmyň diýip şey diýdi. Ozan men aýtdym demin çykarmasyn. Şoňa diýdim nalogly bereýin şu wagtynda 350 manat berdim. Şoňa awurdy özi. Osan däzi diýip doganyňa jaň etjek zat diýenden soň oňa bir agyr sözü boljak maňa. Ben aýtdym pul bilen spaýyna şondan diýdim hiç ýere de jaň etmesin. Diýip şoň bilen soňra ýapmak bilen boldum. Gelýär. Ekranda görünemiyor. Ýa şurada biraz neme boldu da sesim gitmeli boldum. Şu ýa daýymlarda çörek pişirdik dedim. Neçe ýyllar daýymlaram neçe ýyllar çörek pişirdi. Maşyllap alýardy. 30-20 haltalap un alýarlardy. Gowudy. Ýöne şu her aýyň 2-15 günden bir aýda bir gelip gazlanyap giderdi şularyňam. Soň daýym tanaya da herkese geldi gazçylar tanayan üçin pul berýärdi. Pul berip açtyryp ýene dewam edýärdi. Şuň ýaly edip karza batyp soňra gymmat un alýardy. Gymmat un alan soň puluny köp ansa çykaryp bilmeýärdi. Ularam neçe ming dolar karz boldular maşgalasy bilen Türkiýe'ye geldiler daýymlar şu ýerde hazır ýeňem daýym. Karz bolup karza batyp soňunda gelip halaýaça karz törep berýärler. Doğru. Indi ýaňy men bir neme soradym da. Şol gelip nalog salyp ýa-ni para alyp gidýänleriň artlary barmy hiç ýada düşýän birikisi? Wagtlar hiç bazara gelýärdi. Şu bazara gelen wagty bara hemmesi kaçady. Kaçan bilen nere nanlaryny taşlap kaçyp bilmeýärdim. Mecbur tutulýardyk biz. Eýin baş bolsa eýin başyň üstünde ýapyp kaçyp gitsen ýöne bize uň ýaly edip bilmedik. Nançylar ýaman gaty kyn bolýardy. Bazarda Gelip satmak üstümize tutýardy. Bazarda satan wagtyna bolýardy bu. Bazarda satan wagty, bazaryň içinde nalog gadandy. Çöreği pekarından almalı düşünüşüm boyunca. Şeyle. Ama sanitarny diýer, sanitarnysam gelip sanitarny bir aýry pul alýardy. Nalogy gelip aýry pul alýardy. O bazı sanitarnysam bar, o ýadyndan çykartyp ýani aýtmagy. Sanitarnysyna berjeksiň, zabitasyna berjeksiň, ýene yer haqqy berjeksiň de berjeksiň. Gelimim birem bara. İçinde dolaşýarlar bilýärmi çöreğiňi alyp paketine salyp gidýän wagtym ma senden soram ýa dämet dursun. Sen o ýerde dursun, mecbursun. İyim içim satsaň, ýok men çöreğim iyim içime girýär. Onuň üçin sen sanitarnydan o ýerden bahana neme sanitarny şeyden gelýär. Onyňdan bahana tapýar, munyňdan bahana tapýar. Onu birem bara çöreği keplapdyr pakete salyp keplemäne gidýär. Da şükür edip duruyorum da şu yerden kovmadı. Çörek bilen gitse ziyanı yok. Çörek bilen gitmez değil. Bizlere dünya bazarında hemçinden de ulu bazar bolan üçün umyalı etmezlerdi. Bir girdi mi hemmesini siriyip süpürüp giderdi. Hemen korkup şu en baş taraftan gelip en sonunda bizler bazarın başında kapısında oturanımız için en sonunda bizlerden çıkıyordu.
Bizlerin yanımızda. Şunun için bizler çöreklerimizi taşlap gitip bilmemiz için neyçe gezek tutulup bunu vermeli bolyadık. Ya barıp dokumentin artırmalı bolyadık. İşte, Krasnovod'un bazılarına yer satın alacaktın dediler. Sonunda indi gel duran yerine pul töleyen. Ondan sonra yer satın alacaksınız dedi. Herkesin özünün yeri var satın alınan dedi. Alıptırlar mı ya da şeyde görkezmelik mi onu bilemem. Ben aytdım ben niye ne için yer satın alayım bir topar pul verip. Yani ne açı diyeyim soramadım. Ben yer satın alacaklar. Yine şiyor boş dur dedim. Şiyorda durup satayım dedim. Bir ekipler vapşi son var ya beni belli avaldı bazılardan nemeden önünden çıkıyordu. Sen giyirmersin bazıları. Sen çörek satmarsın bazılardan. Bir daşımızdan geldin sen Krasnovatlı değilsin ağır yabancısın. Onun için hasam cılv oldum ben. Bazılara girdim. Ondan sonra bazıların ağzında durup satıp başladım. Elime alıp durup yanımda sunkada koydan elime de 2 tane çörek alıp durup şeydim. Dilekçeleri yalı olup durup şey satıp başladım. Ondan sonra bazıların ağzından bir varsam sen yüreğe düştün sen ayağı deyip şey kovulup başladım. Şu Aydın bazar dediniz ya bazardan yer almalı. Şu dünya bazarda ne için birine şu nançılar hem küçük olsa hem yer alan nemeler var nançılar vardı. Yöne dünya bazarı yapılan son katı kıyım boldu. Katı kıyım boldu. Şu yengemlerin karz bolmanın sebebi hem neme boldu. Şu dünya bazarının yapılması boldu da benim hem özüm hem işim bilemesi yapılması şu dünya bazarının nemesi boldu. dünya bazarı yapıldı. Şu Töwerekdäki Yıkılmadı. önümçülüğe diýenleriň hem işi durdu. Soň Türkiýe'ge gaýtdylar da. Ava. Şu dünya bazarının yıkılması neçen bir maşgalanın yıkılmasına sebep oldu. Çünkü köp maşgalalar şu dünya bazardan çörek yedi. Köp. En kapının önünde oturan semçika satandan hem başla semçika satandan nemedip bileniz. Şunun yağlı köp maşgala ondan sonra dağıldı. Türkiye kaçmalı oldu. Türkiye'den hem sonra neçen maşgalalar bölünüp gitti ayrılıp. Gönlüňizde neme kimine çörek satarını ve hiç fikrine gelmez. Ya o yerde aşırvay vardı. Bir yerden şu yerden çörek satıp peydalanıp bilerin o diyeceğim. Eyyem aşırvay açıyı senkin yaptır ya. Aşırvay näme diýär ol? Näme üçin taýynyň nämesi? Aşırvay aman para gönlüňizde Motaýew hemmesi garyndaş olan toýuldyryp olar garyndaş olan ol un vermägen bazarym satyn alan adamda gaýtadan nemette bejerdi bazary. Oşan bir yerden çörek satýar, senki yapylsa şonu yapmaly diye. Şoň eline de mysal üçin türmäge gitdi, o işden kovuldy, ýöne yerine neme diýip söýün diýip bir polisiýa bardy. Şonu Garpo bolsaňda, Garpo başlyk etip goýup oňa adyny ýöne özü Garpony özü ýöredip oturçylar. Gelýänçem sen seretdi ýani Almanyda. Şol ýa. Yok, şol adam başlyk o polisiýa Garpoda ne baş çykmýar o. Ýöne neme şo ýeriniň başlygy söýün diýip geplenýär, ýöne şo ýerde başlyk bolup oturan aşyrway. Şolar ýalyk bir bejerikli adam oňary bilýär hemme. Bu düşünşüm boýunça bu bir zat etse şonu yaptırıp özü edip şu taýda pul vardır öýdüp neme de monopoliýa döredipdir de özüçe. Basmaçylar. Neme? Neme de mafiýa diýseňem bolýar. Öň toýuldyryk bardy. Şolar ýalyk adam, ene könüde tanalýan adamlar da şol ýalyk elindäkini alybilýän adamlar öň toýuldyryk bardy, ol öldü häzir. Motaýew bilen ikisiniň ýaman neme arasy gowy. Motaýewň şoňçylygy bilen ýürüýärdi. Ondan sonra aşırvay. Kemine şunu aydıp geçeyin. Şu mesela Çarşı'nın köp yerlerinde nançı vardı da nan girdecili kazanç bulan için köp yerde nan satılıyordu. Şu eşiklerinin kapısında rozasının önünde hem koyup satıyorlardı. Şuları gazçılar gelip barlayan gazçılar hemmesi bilyedi buları. Kimin öyünde çörek pişiriliyor hemmesini bilyedi. Pulunu alıyordular. Yöne ne desem
Bunların üçün bir kazanç da ayrı. Aylığından başka ayrı bir kazanç. Polisiyanın yani ya da şunun alıp Gelip, demesinin. ama gelip pul alıp giderler de yine tamam neme mi bu çörek öğünde çörek pişirmek bolanok mu? Sen bunu düğünden yap. Yapacak olsan düğünden yap. Hiç kimem yaptırmaya gitsin nemelerde konditör nemelerde çörek kanalarda pikarnilarda pişirilsin çörek. Yani onu yağlı etmeyelerdi. Bir geze senin pulunu alıp giderlerdi gözün korkuzan yağladır. Sen bile yine ikinci geze bunun gazını aşacağını şunu bulamba vursa şunun bulambasını aşacağını bilirdi. Şunun için hem hazırlıkça pulunu alıp giderdi. Ertir yine bir 15 gün geçensin yine geliyordu. Buna ştraf edip yine üstüne pulama alıyordu. Da yine bulamba vurup gidiyordu. Yine şunun yağlı. Yöne hiçbir hoopsuzluk nemesini bizlere öğretmediler. Mesela gaz taraftan köşelerde duruyan yine turbalar, gaz geçen nemeler var. Suratını Şunun yağlı görkezler. bizlerden alan pul aldı. Pul alyalar yine nem için şular yine öylerin arasında şunun yağlı gaz nemeler var da turbalar geçen. Ve agni apasında yazılan nemeler apasında yazılan zatları var yazgılar yöne hiçbir şu öğlerin arasında duruyor katı neme derler. Neme. O bunu hoplu gören yok da Yani işte apas öyle hoplu, pişirilen hoplu. çörükleri hoplu görüyorlar. Aa, hoplu. Hmm. Pul alyanız bu pullar bizlere alan vakti yine berde mesela gazda suya zaten töylesen fatura yazılıyor. Fatura beriyerler. Yine bizlerin elimize hiç güne gelip fatura zat vermeyelerdi. Bizler bugün gelip bizlerden ştraf edip alıp gitse pulu ertir gelse bizler hiçbir doказательствамız yoktu bizlerin. Sen düğün gelip aldın bizlerden pulu da aydar yağlı hiçbir zat vermeyeldi bizlerin elimize. Şun yağlı garapçı yağlı bir neme de sen bizlerden pulumuzu alayan bolsan onda bizlerin hem hopsuzluğumuz döret. Şun yağlı turbalar öylerin arasından geçen köçelerin başında duran hopsuzluklar nem için nem için adamlara nem etmeyinizler. Hopsuzluğunu döretmeyinizler halka. Nereye gidiyor o pullar? Alan pullar düşünce ne çembir nançı minlerce nançı var çarjur demençe öz yaşayan yerim aydın. Şu alınan pullar nerede bular? Kime gidiyor? Kime gidiyor? Olar neme piramide yağlı aşağıdan sizden cemleye olar ona veriyor üstündeki onun üstündeki veriyor gidiyor şey devam edip. Demek ki Türkçen kuvvet geçtin var ya. Şu bizim daha şu demek könlümüzde kimine şu atında kışta şu at bak görsen var ya. Yani en pes derecede koyuyorsun ha. Yani ne kadar pişirirsin ocağı aşağı kısarsın pesecik derecede koyuyorsun. Aynı şunu yağlı olup yanıyor Onda ne gazlar. pişirip oluyor? Könlümüzde men hiç Çörek. yok. Şunun için könlümüzde çörek pişiriyen neme yoktur. Neme beyleklerin ne kırpı diye kırpısını tazelemeli, kırpı koymalı, pul senden cemlep eki diye ondan sonra bir ay yağlı, bir azıcık vakit yani yine de aynı hava soğuk olan vaktinde şu an yani yılpıldap yanıp duruyor. Öyle belki hem için şu aşırı var yine idi unu vermeğin yanının tamdır nemet durdu, on kuvazlap yanıp duruyor. O tamdırı çörek pişirip dur, yanıp dur, oduna yakın akşalar tamdırın da işte nemesi teorevi arası şol durmadan çörek pişirip dur ayal. Yani biz özümüz demesek öyümüzde mesela için çangalak yapıyorduk biz öyümüzde yiyeceğimizi pişirmek için edenler çangalak yapıyoruz da aşağıda Karşınko'da ışık olup duruyor şu kışta kar zat yağıyor neme çangalağın üstüne şu neme olsa aşağının Karşınko'nun yap üstüne çangalak yapıyorduk. Çörüğümüzü pişiriyorduk. Yani bu aşırı var burada dediği on yanıp duruyor. Onu emellerine ya o neme Allah yüreğe koyuverlem olmalı mümkün. Şeyle olmalı ama. Şimdi men bir soru.
Var mı ya Geçen başka ayrılacak? Hı hı. geçen geçen yıl şu täze jaýyna göçdüler de o zaman şonda näçe gidip aýtdy bir arkadaşymız we tanıyan bir aýalymız bardy bärde işliýär-de şu aňardan gyz doganlaýdy-da kwartirede ýaşamam men şu täze samdan jaýym bitdi şoňa göçüp barym zat diýdi oň diýe gazy zordan ýapdy diýip şeýdi o jaý häli gyzmýa diýip şeý diýdi o zaman şonda pul ýygnamal diýip aýtdy diýip şeý telefonda gepleşip otyr eşdi otyrynda men ana şonda o pul ýygnamaly bolsa ýygnaň näçe bermeli bolsa berin gaýrat edin ýöne şu jaýyň gazy ýansyn diýe neme bataryalar ýylynmýar diýe da zordan bulaýynjak bolupdylar dur diýip şeý diýe da berdi kirpi almaly kirpi dakmaly ben aýtdym kirpi al kirpi dak seronda ýene bir aý bir gyzarsyň ýene şu öňkü men öň ýaşadym ýa bu ýagdaý diýip şeý diýdim yani Kırpı de diýen şeý näme diýe zady o? goýber diýse goý bermek şu gazyň esasy şiýdi bar ha. Şu ýerine bir zadyny kirpi diýip zady bolýan eken. Kirpi diýe bilmeýän. Osan şonu dakyýar, osan gazyň biraz köpelýär. Ne şurada gazı hakkında ne etdiniz de men 2011'de öyümü satın alan vaktim. Öňki 69-njy ýylda şu su basılan wagty bizäniň öý hazır alınan ýaşa oturan öyüm sroçny kıstaly gurulan öyler de kıstaly gurulan şu su basanlar üçin paylanan öyler şu wagtlar SSR döwründe kurulan öý turba içerden geçen. Devalımın içinden geçen. Indi häzir bar her ay gelip meniň näzimde ben bärde çağalarıma gazaviklar gelip şu öýü yıkıp turbanı daşarya çıkarmalı dep her geze gelip bana men çıkarıp bilmeýän desem menden gelip pul alıp giderler çağalardan. Ştraf tölemeli. Kim alýar onu? Apasnymış, hoplu ýöne pul bersen hoplu bolmaýar. O üýt köşük. Pul bersen hemme ýoluna gidiyor. Endi men bir sorajakdy. Hem jemleýici sorak bolsun bu. Ine ýaňky gelip onalog, bunalog ýene näme eýle beýle diýip pul almasalar-da. Sizin şu çörek tamdyrlarymız şu güneçeli işlemäne dowam edermi-de? Awa. Awa. Nem üçin de hem öğrenen işimiz hem girdecili iş, kazançlı iş. Hem öýünde çöreğim bolýar, hem kazançlı iş. Mene çörek pişirmek gowy görýärdim. Eme Türkçe çörek pişirme gowy da ýöne maýry ýagdamy. Doğru. Ýöne hiç iş bolmanda şu çörek işimiz bolsa çağalarımız taşlap gaýtmazdyk bäriye. Pulun elinde pulun bolsa neme diýen de biraz neme gowy bolýar da ruhun biraz belent bolýar diýen Niyaz aýtmyşlaýyn. Şonu ýaly bolýar bir rahat bolýar pulum bar bu ýertirem bir tamdyr bir halatda çörek pişirsem ýende plançalar gyzma köýüş aljak o gyzma plan o çağana plan alarym iýmäge içmäge bir et alarym beýle bir düşünýär birazjyk neme bolýar moralyň ýerine gelýär da ýöne ol agamy kesel edýär. Tamdyr men şu nemeden mara gazyň ugaryndan astym boldum. Ağzımı yüzümüz tanıyız. Ýöne şonuň bar biz özümüz bilemiz onu. Şu neme işläp ugar urýar burnundan gidýär, ağzyndan gidýär. Ya ağzy burnundan ağzyndan demalýam. Şu gazyň ugary ýaman erwet tıkyr. Gözüňe Ben şonda özüm bilmeýän şonlar ýöne ýanynda oturan aýdy sende astym bar bir hyş edip demalýam. Dogrudan demalýam da ýöne ölmezjek ýaly özüň şoňa öwrenşiň. Bu ata bara beýle men şu ýere gelmedik bolanma men ölerdim. Hakykat. Sena Türkmenistana barandan soň bara men giýewimden gyzymdan bir sorak görsem bergiyim diýdi her aýda $100 geçir menem şu ýerde işläni aýlygymdan bereýin giýewim oturup ýalvardym ama 5 ýylda üzmesek 10 ýylda üzersi diýdi. Daýza ýöne sen git Türkiýe diýdi. Diňe iýjek işçiň gazan
ayda $100 uğraşsam oraya benim aylığımdan bereyin sen ödüyorsun dedi. Hakikat ben ölürdüm yani. Astım oldum bir yere gelmem ara. Çamaşır suyum üstesine oldu. Ben bir yıl yatakta yattım. Arkadaşımın oyunda Umraniye'de. Yok, Türkmenistan'da ben ayağım yine var sürgündü. erkeklere iş yok. Türkmenistan'da içeride doğru mu? Erkeklere iş yok. Ayallara hem iş yok, erkeklere hiç yok. Şu hiç yok şu işsizlikte şu gaz naloglar gelip, şu gazaviklar gelip bize şunu yağlayıp kısmasa bizler yine de şurada Türkmenistan içinde günümüz görüp biliyorduk çağalarımız yanında. Ben şunu aytmak istedim. Aytacak bolan da şu. Beriye qaytmazdık. Benim beriye qaytmam sebebi ben şu 2011'de öyümü alan vaktim kız doğanma azıcık karz boldum. Karz bolanım için Angır'da hiç karz tölemeye yağdayımız yok. Sadece yiyecek, içeceğini tapyan çağların bu yıldan bu yıla okulunun üstü başına pul toplayan, 3 aylık pul toplayan sen alıp en baş giydiren okula. Yine şunu edip bilen. Yine şunda yine de çağlarımız yanında bolyadık. Eğer gazaviklar, şu unu burun kısmasalar, gazaviklar gelip, gazçılar gelip şunu alıp bize kısmasalar, bize yine de çağlarımız yanında bolardık. Ben yine karzım için geldim, yine neme bolyadım. Benim yalı ne için bir nançılar var, onlar gelmez diye düşünüyordum. Şunu alıp kısmasalar. Ben öyle Türkmenistan'da o zaman çağlarım yani bolup bilmezdim. Bizim köylü sen çörek satıp edip pul kazanıp bilirin deyip nemet bilmeyen sen elindekini yok menem alıyorlar. Ya diyene de bir zat olsa şu aşırvay vardı sana yol yok senki yapılır senki geçmez senkiden bahane tapılır onun için biz ne diyiz Aşkıva'da birim köylü halkının onu ya çörek satını al yiyecek neme yok. Öz öyünne tapanlar, ulcağından pişirer, birisinden, komşularından kar sorarlar, alırlar, bir şey derler, şey bunu görüyorlar. Sen bağlardan pul verip alacak bağlar var. Onlar seçip alırlar. Bize mevdeşler o yerde bunu görebilmeye. Çağlarını taşlap men Aşgabat'ta 2000. yıldan son 2014'te qaytdım bäri. 14 yıl men daşarda men öňüme alıp baryma çağan bas men çağan bolup görmedim. Üýe gelýedim. 6 aýdan zaten üýe gelýän bir gün, 2 gün, 3 gün, 4 gün gelýän wagtlarym ol ýerden giden wagtym daňdan bäşde turup gaçyp gidýärdim çağalarym oýanmaga. Aglyş galýarlar izimde. Gaty erwet bolýardym men çağalarym şey diýip ejem ulapdy. Gelen wagt ýeçen gelýär diýen wagt hemmesi düzülşip kapyň aldyna giýje gelsem mara kapyň öňünde durýarlar. Ece indi biz taşlap gitmeýän dämi? Ece biz taşlap gitmeýän dämi? Hemmesi gucağıma gelip ýat. Ýerden men bäşde turup gaçyp gidýärdim çağalarymdan. Özümem şu çağlarımı taşlap giderdim dayımlara işlemeye gecesine. Aydara sözü yok bu zatlar. Yani 24 yıldan beri o çağlardan uzakta. Şeyle bolýardy. O 2000. ýylda men ejem oýna adamymdan aýryşyp geldim da. O adına mecbur işlemeli. Innem 10 yıl berde 24 yıl men çağlarında men hiç çağlarının bir öňüme alıp bir 6 aýda zaten gelýärdim öýüme. Şu wagtymda bir öňüme alıp gujagıma alýan wagtym bolmasa hiç bir zaman. Gynandyrjy o. Kemine şu çörek pişiren dedin gazçılardan, nemelerden hem köprüğün şu Dünya Bazar bizlerin Çarjur'da Dünya Bazar köp adamlansız çöreksiz koydu. Şu bazarın yıkılması katı yani o bazar yandı yadınıza düşen bolsa leme bolan için ben kavakt aydana şu bazarın yanması, şu bazarın yıkılması, öýüm yanan ýaly, öýüm yıkılan ýaly boldy menim üçin. Gaty gynançly boldy. Çünkü günümüz şu bazarda görýärdik. O şeyle bir ýagdaýda indi. Näçin hawa bu temany gozladyk. Halkyň näme edibem bolsa ýa-ni pul gazanyp baýlaşmanyň, baýamanyň
öňüni almak üçin owa gurulan bir sistema da bu. Häzir şu wagt nemede bolup duran zat. Türkmenistanda ine sizem 24 owa belki şu wagt 24 ýyldan hem köp bolandyr dogry-dämi? Çağalaryňyzdan uzak kalıp demedip ýaşap bu nähil durmuş, bunun bir hiç bir manysy ýok. Hiç many ýok hakykatdan hem. Ýöne Türkmenistanda halk näme iş etse-de baýap bilen ok, eline pul birgen ok, birikdiren oklarda. Ýogsa hem ýanky çörek işinde dünýäniň hiç bir ýerinde çörek bişirip satýan adam öz bir ýalňyşy bolmasa ansat işi ýanky biznesi çöken okda. Onun alıcısı var esasen Türkmenistan ýalak ýerde çörek ýylýan ýerde alıcısı gana onun. Size nädibem bolsa baýamasynlar, eline bir pul birikmesin diýip edilýän zatlar bol. Şoňa görkezýär-de. Gynandyrjy bir waka. Ine şoňa üns çekmek üçin bugün şu gurrun etdik. Çörek meselesi şol. Soňra beýleki biznesler düşünün. Ulrak biznes iş ýöredýänler olarmy hemmesi gitdi. Ine dünýä bazary ýanan bolsa Daşozyň Könürgenjiň bazarlary ýanan bolsa Marynyň kam ýandy. Bular ýanan wagtda birileriniň garyplaşmagyny isleýärler-de. Şonu garyplaşdyrmaly, biznesler çökmeli, eline pul birikmeli. Ýa-da ondan has ulrak fabrik ýa-da şoňa benzeş bir zatlar işleýänleriň hem töhmet atyp beýdip başgalasyna çeldar edýärler. Bu Türkmenistanda ine ýöreýte siz baýamaň eliňize pul geçmesin, eliňize pul geçse özüňize göwnüňiz ýetýär. Edýän işiňizden anamdar bolýaňyz, anamly ädimler edýäňiz. Bu zatlarym siz gorkuzýar olara. Siziň özüňize anamly bolmagyňyz olar gorkuzýar. Şonuň üçin üstüňize neme edip durlarda elmi dama birilerini iyi verip nalog deyip beýdip ondan soň arasında da seni tuttum bastım edip neme düşürüp karza berge batyryp goýberýär-de. Ine bir adam 24 ýyl çağlaryndan hem uzak galjak, hem 15 000 dollar berge batjak. Indi bundan soň nähil durmuş garaşýar? Ýaşam geldi ben bir ýere. Nähil durmuş garaşýar? Türkmenistan şonuň ýaly-ýagdaýda ine biz olary ýakmaly, nädibem bolsa almaly, Türkmenistan düzeltmese bizim hakkymyz ýa, bizim ýurdumuz, dogry-dämi? Nädibem bolsa almagyna hakkymyz bar. Ine şu bolýan zatlar açyk ortada görülüp durar. Emine şunu bir bellep geçin de aydıp yani sorak olarak. Yine şu neçe yıldan beri bize çıkıp gepleyiz. Doğru mu? Neçe yıldan beri aydılmayan hissat kalan yok. Yani bizlerin ayda oturan işimiz yanlış bolsa ya bizlerin ayda oturan geçen sapara hayam şunu aydı ya da köp aydıp geçeceğiz şunu. Ne için çıkıp bizlere karşılık görkezmeyeler? Yanlış edýäňiz diýip bizlerin ayda oturan zatlarımız şu zatları yanlış. Tamam bizlere ayna vahabist diýerler. Komşularım ama ayna vahabist dep geçen gelinime şunu ýaly dep senin gaýnanan vahabist depmiş. Böyle bizler vahabist çıkıp bizlere şunu yüzmeyle bizlerine yüzümüzü açıp çıktık. Karşımızda bize ayal zenan maşkala oturmuş karşı. Senin bu ayda oturan işin yanlış. Sen doğrudan vahabist dep çıksınlar onda bizlerin karşımıza. Çıksınlar bize yanlış eden bolsa. Yo çıkıp bilmezler bu zatlar neme? Çıksınlar neme çağırıyor şuları. Çağırıyor şuları. Çıksınlar bizlere açsınlar sizlerin evde oturan işiniz yanlış. Yine doğrular şu dep bizlere fakt bol görkezsin bizlere. Bu ülkede yazardı var mı? Näme görkezsin? Haýsy ýerimizde bizim yanlış tapsın. Daha çünkü biz täze Türkmenistan'ı hükmen gurmaly, biz vatanymyzy gazanmaly. Bu kadar bizim var çekerimiz yeterli. Misal men çağalarım häzir men garradım diýen gideýin Türkmenistana. Gyzyň geljek, olam şonu ýaşajak.
Adamsı bilen gelse adamsı bir yerde işleyecek özü bir çağalarını o yerde misal için ben gitsem bana taslak gidecek. Ben Türkmenistan'a kazandım, işledim diye mi? Üstümde öyüm yok ben. Şu durmuşta yaşamaya çağalarım böyle durmuşta yaşamalım ben İslam'a. Atacaklarım, çağalarımı okutmak arzumdu ben var ya. Bir kızım derdi ben keşke polisiye olsam Ece. Şeyle bir adaletli olurdum. Anneme arzu ederdi. Bir kızım derdi ben doktor olsam. Yeni ben vayenli olsam oğlumu derdi. Hani hayırsız oldu. Hiç de adam okudu bilmedim. Şimdi ben bu vatanı kazanmasak benim de çağalarımın ben günüme düşüp artıklarım benim çağalarımın gününe düşecek. Onlar Ece'sinin yolladı, Ecem de adam haçan gelecek diye yol arzu edip yaşayacaklar değil mi? Ondan sonra o böyle nesilden nesile gidecek mi demeyalı virüs yalı olup gidecek mi? Gidecek şunu alıp. Hava sesimizi çıkarmasak şunu alıp olacak. Vatandaşla sesimizi çıkarın. Benim gelinim gelin de bana beriye gelecek boluyor da ben getiresim gelen yok. Ben gelinim şunu beni yalıp kul atıp berde göresim gelen yok gelinimi. Ben kızım yok yine gelinim var. Ben şunu gelsin istemeyen. Gelse ben aydan sabrı birazcık sabrı şu görmeyen şu sözü yine şunu ya aytmalı bol ya şunu azıcık garaj beriye gezmeye gelendi. Şunu yalar gönüllük beren çağalara. Ben de kızıma şey diyen, olurum şeyle Ecebet'i gelir, sen niye indi biliyorsun işler biz geleli yoş bir gelecekler, ondan sonra işleyecekler. Bunlar var ya, sonra gidecek. O yüzden ne etmeli? Türkmenistan'ın içindeki halkların ben umut ediyorum. Belki bir namusları uyanırlar. Yani bizim çekenimizi, mesela dinlemeyin çekemem, olurum çekip oturuyorlar. Çağlarını okutup bilerek, birinin kapısında hizmetçi, bazen de araba sürüp yürüyeni var. Öz kardeşlerim de var. Baklaşka çöplep, musurdan çağaları, şişe çöplep, şey diyorum, benim öz kardeşlerim de var. Benim oğluma taçka sürdü bazarda, Gökbazar'da. Gökbazar'da neçe yıllar şu çöre pişirip bilmeyen vaxtlarım şu un defisit oldu da neçinci yıl az yadımda yok şu oğlan 5. 6. klassı kiçi oğlum. Defisit oldu. Ben nan pişirip bilmeyen vaxtlarım gidip taçka sürdü dayısı. Şuna kömək etdi. Taçka alıp vermeye kömək etdi. Gidip taçka sürdü şu oğlan. Şunu yaladık okulun en başını pulunu topladı. Bizim başımızdan geçti uzatlar. Allah. O ağır. Ben üstüne bir zat da koşmayın. Emme zat düşünüklü emettiniz. Ben benim şahsen başımdan öyle zatlar geçmedi. Ben aytsam yalancı olur. Yani sizin aydan zatlarınız yeterlikli oldur. Ayrılacak zat köp kemine. Ay çıkıp şunu yurttaşlar aytsa, düşündürse başından geçerleri. Çünkü kıynalıp yürüyenler yaman köp. Benim yine mesela erkek doğanım özümün bizlerin bava mesleki. Babamızdan kalan meslek de şu kan pişiriyoruz. Navatkan, pryanik, helva, şu zatlar pişiriyoruz. Yine şuları hem gün koyan yok. Gün vermediler. Her 2 günün biri gelip gazçılar gelip gazını yapıp gaz bilen bitiyor bu işler. Nemçinden de 100 kilo alıp kazanlarda şeker kaynatmalı. Gaz odun ama pişirmeli. Gazsız bolmaya, odunda bolmaya bu zatlar. Şunu bilen için her 2 günden beri gelip üstüne gelip en sonunda yaptı bu işini. Azıcık bir işe de onun şu dünya pazarının yapılması biraz zarar, ziyan oldu. 5 çağası var. Yine ayalı geldi hazır. Ayalı işlebilir. Yani şu çağalarını taşlap gelmeli oldu. Bunlar hem karsa batıpsa dedim. Köp. Ben aynı aydanım yalı köp. Olmasa şu atam bu mesleğimizi yürütsek şunu ya azar vermeseler gazçılar gelip naloglar gelip sanitarlar gelip bize azar vermese şu meslek nemeden gidiyor da bu atabamız yine çağalarından şu elinde hüner de şu altın bilezik diyorlar ya şun yalı da altın bilezik çağadan çağa gidiyor şu zatlar. Nesilden nesile. Mesela ben hem çağalarım şu işi
edip şunu devam edip bilerdi yöne nememiz yok. İnam yok. Geleceğe, çağlarım Türkmenistan'da çağlarımızın geleceğine hiç inamı yok. Näme boljaksan dep sorasa, kiçik wagtlar men çağlarım menem okuyacak. Yani bitiren wagtlar okayan, bir azıcık güçümüz yetse menem okuwa girin bir meslek okuluna dep oğlumun nemçinden elinde hüneri var. 12 yaştan maşın oňaryp, kondisyoner oňaryp, maşın kondisyonerinin elinde hüneri var. Şunu azıcık okuw alıp bilim taraftan näme etjek boldy da ýöne bolan yok, başarıp bilen yok. Ben bir özüm yetiştirip bilem yok çağlarım okatmağa. Aldı şunu yalı. Olmasa var elinde hüneri, okuma niyetleri var yöne. Geleceğe ne olacaksan dese hazırında Türkiye'ye gelip işleyecek mi de çağları var. Türkiye'ye gelip işlemesem bolan yok dedi. Maşkalanı yetnemedik bolan yok. Çağlarını yetiştirip bolan yok. Indi şu gidişine gitse var ya hali sen näme boljak diýse Türkiýe gidip gul boljak diýip aýdýarlar. Bir wagt mektepde soralýar da näme boljak, ay men mugallim boljak, men ýene bir zat boljak diýip aýdylýar da. Indi sen näme boljak diýse şu okuwyň kutaryp bilsem Türkiýe gidecek diýerler. Şol Doğru. şeýle boldy. Doğru. Okuwam ya da düşen yok hazır. Oku, meslek, yazat ya da düşen yok. Sadece Türkiye'ye gideli ya bulmasam Rusya'ya gideli. Şunyalı kul bolalı pul işleri çağalarımız bakalı maşkalamızı bakalı dep şunyalı. Yöne bizer mesela bundan sonra yine hazır yine 40'ı geçtim bir 50 yaşından gitsem Türkmenistan'a ben hissat edip bilmeyen orada. Ne benim pensiyam var ne bir işe yarayan bu yaştan sonra yarayan ya da işe yarayan yağdayımdan hissat eder yalı bu durmuşta hazır ki Türkmenistan'da hissat edip olmaya. Eder ýaly zat kalmadı. Öňkü sen öýüňe çörek pişirýän bar, o durumlaram ýok indi. Yok. Hiç ýok. Batty bitti. Indi şo diňe Türkiýe gidip işlejek, men Russiýa gidip işlejek. Bir tanışlarımı görsem aýdy çağalarym aljak diýip göçüp gitjek, men bizar boldum. Var. Gidenler var. Maşgalası bilen gidenler var. Öýüni satyp gidenler köp. Köp hazır. Men gyz dogunum oğlum da şolam aýdy ýene bir 2 ýylym aldy diýip pensiýa çyksam meni bizar boldum. Şu Russiýa gidasammy diýe. Ben aýtdym otur ýerinde diýdim. Birazçyk da diýdim men diňlen diýdim. Täze Türkmenistan gurulýar diýdim. Üýtgeýe hemme zat gowulyp bolýar diýse. Onanaşym gelýär da diýe arzu edýän ýöne gözüňe hiç getirip bilemek diýe da. Bir gelip gör diýe sen 2014'te gittin diye sen gelen vaktin niye cennet eken diyersin diye. Bu näme bolu näme bu diyersin diye. O öňkü diye sen görküde vaktindäki diye dagır asfaltlar var ya olam yok diye indi diye. Ene şu hazır indi uzalıp gidecek de bu hemen açsam da şu köprağım olimpiyadadan sonra başladı bu zatlar. Olimpiyadada azıcık bolsam kolaylıklar vardı. Yani olimpiyadadan son gatı kıynaştı. Halkın durmuşu gatı näme boldu. Kıyın boldu. Olimpiyadadan son başladı bu zatlar. Doğru var özüm mugallim. Öýüne gelenden soň da agyr işi de indi mugallim bolmagy maksatda sen kelläňe artyp öýüne gelenden soň neme sapaklarga taýýarlanýar. Hem köýlekdik ki bazar günem 6-njy bazar günem nemeden soň bazara çykyp ýük satýar. Şonu da ýetişdirip bilenek. Doğru. Biz nemämiz jemläli bana şahsen agyr geldi o gurrun. İldeşlerimiz hem görsün, o netije çıkarsın. Köp adam o düşünen ok. Yani düşünmesen başına gelip düşündürüyor da. Ýagdaý Türkmenistan şeýlerin bunun nemesi ýok. Gow bolup gider diýilen sözün yalandygyny indi hemmek men bilýär en azyndan. Demek bunu bilýän bolsa ýuwaşlyk bilen hem düşünüp başlajak. Düşünmeýäne de maňlaýyna gelip degen wagty düşünür. Şeyler ýagdaý da. Onda biz şu taýda jemläýele gurrumuza. Bolýar sağollar. Sağ olun. Gatı agyr gurrun ýani benim üçin agyr boldy. Şu näme bar da izli gep açardı. Mesela açıp gitti de berdi. İzine näme? Zincirlama ýaly.
Yemeğe derdim oğuz oldunuz. O şeyle bu dert hem başında vardır da o şey çıkıp gürlemeli de ona çıkıp gürlemeleri gerekli. Öyle. Şu ödara gepleşilen sonra derdini döküyorlar. Yaşam günlerini görsen var ya, menki 10'kudan beter, 10'ku menkinden beter, 10'ku yine mi? Birinikinden beter. Men bir kovu yaşadım diyen hiç yok. Arkadaşlarına şu Türkmenistanlardan gelen men kovu yaşadım diyeni yok. Yöne çıkıp geplemiyorlar. İnşallah halkımız bir düşünürler. Bir silkinmene endi silkinjek bolarlar. Nabız ederler bu. Biz bu näme? Biz nire geldik? Biz kim deyip bir oyanarlar, gözünü açarlar. Umid edeyim. Bolya onda sağ olun. İyileşler size de sağ olun dinleyeniniz için. Sağ ol.